Türkmenistan Türkiye yeni bir insanperwer kömegine uğradyp yer titremesinden ejir çeken sebetlere 130 sany düşegi berdi. Emma Türkmenistanyň hökümeti 6 fevralda Türkiýede bolan betbahtçylykly yer titremesiniň pidalarynyň arasynda türkmen raýatlarynyň bardygyny boyun alan hem bolsa şondan bäri raýatlarynyň ykbaly barada köpçülüge maglumat bermedi. Soňky insanperwer ýükleri Türkmenistanyň paýtagtyndan şenbe güni Türk Hava ýollarynyň adaty uçary bilen iýerilipdir. Bu barada 28 fevralda ýarym resmi online neşri Türkmen portal Türkiýanyň TRT habar kanalyna salgylanyp ýazdy. Maglumaty Türkiýanyň Türkmenistandaky elçisi Togan Oral seçirlenýär. İlçihanamyň utgaşdyrmagy bilen yer titremesiniň bolan ýerlerine Türkmenistanyň gumanitar kömeginiň iýerilmegini dowam etdirýär. Dün gece 25 fevralda Türk Hava Ýollarynyň uçaryna ýene-de 130 sany düşegi berdik. Zerur serişdeleriň gerekli ýere gysgaly eltilmegini öpçün edýär. Tip Türk elçisiniň Twitter hatawynda edilýär. 6 fevralda Türkiýanyň günorta gün dogurunda we Siriýanyň Demirgazyk gün batarynda 7,18 bal güýji bilen dören yer titremesi derarly 50 000den gowrak adam wepat boldy. Zeper ýeden şäherleriň müňlerçe ýaşaýjysy öýsüz galdy, hastahanalar, mektepler we ýaşaýyş jaýlary ýaly müňlerçe bina ýykyldy. Türkiýe 3 aýlyk adatdan daşary ýagdaý eglan etdi. Türkmenistanda Türkiýe ýermek üçin gumanitar kömegini ýygnamak işi Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň çykyşyndan soň başlanypdy. Berdimuhammedow 8 fevralda Türkiýanyň Aşgabatdaky elçihanatyna baryp gynanç bildiripdi we bu ýurtda yer titremesinde ejir çekenleriň arasynda Türkmenistanyň raýatlarynyň bardygyny aýdyp her bir türkmen raýatyna goldaw bermegi wada beripdi. Tiýdara hökümete taraptar türkmen neşirleri Türkiýedäki weýrançylykly yer titremelerinde ejir çekenlere kömegiň ýygnalýanlygy barada habar beripdi. Emma şondan bäri yer titremesinde ejir çeken türkmen raýatlary barada resmi maglumat bolmady. Türkmen häkimetleriniň häzir Türkiýedäki yer titreme boýunçadan hereketleri we türkmen jemgyýetine bolup geçen wakalar türkmen jemgyýetinde awtoritarizmiň täsirini we raýat azatlyklarynyň ýokdugyny ýene bir gezek görkezýär diýen pikirler orta atylýar. Hususan da blogçy Derýa Jomartow öz maglumatynda 6 fevralda bolup geçen we 50 000den gowrak adamyň ölmegine sebäp bolan yer titremesiniň Türkmenistanyň tebigy betbahtçylyklary hem adatdan daşary ýagdaýlara nähili çemeleşýänligini görkezýär diýip ýazýar. Awtoryň pikiriçe Gurbanguly Berdimuhammedowyň yer titremesinden ejir çeken türkmen raýatlarynyň bardygyny ikrar etmegi Türkmenistanyň hökümetiniň tebigy betbahtçylyklara garşy göreş strategiýasynyň üýtgemegini görkezýär. Adatça türkmen hökümeti daşary ýurtlarda betbahtçylyklar ýüze çykanda şol ýerde ýaşaýan türkmenleriň ýagdaýy barada dymýar. Mundan başga da blogçy Türkmenistanda haýyr sahawat we pul ýygnamak işleriniň raýat jemgyýeti we jemgyýetçilik guramalarynyň arasynda esasanan Berdimuhammedowyň Türkiýanyň elçihanatyna eden saparyndan soň güýçlenip başlandygyny belliýär. Şeýle-de bolsa maglumatda Türkmenistanda toplanan kömegiň esasan Gyzyl Ýarymay jemgyýeti we Gurbanguly Berdimuhammedowyň fonda arkaly utgaşdyrylýanlygy aýdylýar. Bu aralykda awtor türkmen raýatlaryna günden güne kömek eden we Türkiýedäki elçihanatynyň utgaşdyran insanperwer kömeginiň prosentini hasaplamagyň mümkin däldigini belliýär. Şu günler Türkmenistanyň sebitlerini ekrançylyk meýdanlaryna ekişme ötümine taýýarlamak, yer alma we soğan ekmek şeýle-de ýazlyk bag ekişine taýýarlyk görmek işleri dowam edýär. Adatyk radiosynyň sebitlerdäki habarçylary oba hojalyk işleriniň alınıp barlyşyna kärenesi daýhanlaryň ýüzbeýiz bolýan meseleleri barada habar berýärler. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 27 fevralda vilayet häkimleri we oba hojalyk ormançylary bilen maslahat geçirip möhümleýin oba hojalyk işleri bilen baglanyşykly meselelere garady. Döwlet medeniýetine görä ekrançylyk meýdanlaryna ýedi işlerini agrotehnik kadrlaryň talaplary berja edilýär. Ýöne Adatyk radiosynyň Mara welaýatyna habarçy bilen gurulmdaş bolan ýerlik kärençiler ekrançylyk meýdanlaryna ýedi işlerini mineral dökünleri we tehnika üpçünçüligi bilen bagly meseleleriň dowam edýändigini aýdýarlar. Gyş pasynyň ahyrky günlerinde Türkmenistanyň ekrançylyk ýerlerine beýle kowa hojalyk işleri bir hatarda buğday ekilen meýdanlara ýydyk etmek galy berdi. Gowaçy ekiljek ýerleri sürmek, tekillemek we ýuwuş suwuny tutmak işleri dowam edýär. Fosfor we azot ýaly mineral dökünleri ýetmeçlik edýär diýip marly bir daýhan aýdýar. Daýhanlara görä owa hojalyk tehnikalary hem kemterlik edýär.
Kärençler daýhan birleşikleriniň ammarlaryndan kabul eden mineral dökünlerini ekrançylyk meýdanlaryna daşamakda kötönçlüklere sebäp bolýanlyklaryny aýdýarlar. Mineral dökünlerini avtolog tutup kärinde yerine ekitmeli. Köp adam avtolog tapman soň haltalary eşek arabada daşamaly bolýar. Dökünü kärinde yerine elten soňam tehnika ýok. Dökünü eliň bilen kärinde yerine sepip çykmaly. Diýip yerli daýhanlar aýdýarlar. Kärençler wezipeli adamlary ýakynlyk bilen tanalýan daýhan hojalyklarynyň üpsünçilik meseleleriniň ileri tutulýanyny aýdýarlar. Bulardan başga da şu günler sewitlerde ýazlyk bag ekişine taýýarlyk işleri dowam edýär. Prezidentiň duşanby güni geçiren iş maslahatyna ýazlyk bag nahallaryny oturtmak işlerine görülýän taýýarlyklarym aralyp maslahatlaşyldy. Vilayet häkimleri şu günler sewitlerde bag nahallaryny we olaryň ekiljek ýerlerini taýýarlamak işleriniň alınıp barlyanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň Mar vilayatyna habarçysy sewitde bag ekmek işlerini büdjet işgärleriniň mejbur gatnaşdyrylýanyny, ekiş kampaniýalaryna gatnaşmagy istek bildirmeýän işgärlerden bolsa 20-30 manat aralygyna pul toplanýanyny habar berýärler. Ýokary derejeli resmiýetiň sanyny ulgam arkaly geçiren iş maslahatyna ýazlyk yer alma we soğan ekmek işleri hem maslahat edildi. Mar vilayatynyň ýolutyn etrawyny edara karhanalaryň işgärleri, şol hana gazyp üçinçilik edaralarynyň işgärleri ýa yer alma ekişine gatnaşmaly ýa-da ekişe gatnaşmalyk üçin 30-50 manat aralygyna häkimetleri dilden görkezme esasyna tölew tölemeli bolýarlar. Büdjet işgärleri yer almanyň ekiş işlerine goşont goşmak üçin adam başyna 30 manat tölew tölemeli. Galkynyş gaz edarasynyň işgärleri adam başyna 50 manat tölew tölemeli. Diýip ýolutynly büdjet işgärleri Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Liwap vilayatynyň ençeme ýaşaýjysy özlerine 2022-nji ýylda gowşuruljak aýdylan jaýlaryň gurulşynyň henizde tamamlanmaýandygyny belläp häkimetleriň wadalarynda tapylmaýandygyny aýdýar. Biz ýaşaýyş jaýlarynyň puluny baryp 2020-nji ýylda dolu geçirdik. Şonda häkimetler bize 2022-nji ýylda jaýlaryňyzda ýaşap başlarsyňyz diýdiler. Ýöne olar bu wadalarynda tapylmadylar we bize jaýlaryň 2023-nji ýylyň ýanwarynda taýýar boljakdygyny aýtdylar. Häkimetler bu wada hem tapılmadılar deyip Liwaply ýaşaýjy anonimlik şertinde 27 fevralda aýtdy. Azatlyk radiosynyň sewitdäki habarçysynyň maglumatyna görä jaýlaryň gurulşy Türkmenabad şäheriniň Bahar 2-nji we 3-nji etrapçalaryndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň arasynda ýykylan çağalar meýdançalarynyň ýerinde alınıp barylýar. Olaryň gurulşyna Liwabyň döwlete degişli gurulşyk edaralary, şol sanda Türkmenabadyň demir beton kärhanasy we Zergeriň demir beton önümleri zawody gatnaşýar. 4-5 gatly bu jaýlar gurulup başlanandan bäri 3 ýyl çemeti wagt geçen bolsa-da häzirki wagtda jaýlaryň birinji gaty hem doly galdyrylmady. Birinji gatyň üçekleri örtülmändir Dip habarçy aýtdy. Anonimlik şertinde söhbetdeş bolan gelecekdäki jaý eýeleriniň ençemesi özleriniň häkimligi, prokuratura şeýlede gurulşy alyp barýan kärhanalara edýän şikaýatlarynyň ýazan arzalarynyň oňy netije tapmaýandygyny aýdýar. Jaýlaryň pulunu tölen adamlar gurulşy alyp barýan kärhanalaryň ýol başçylaryny gurulşyk meýdançasyna çagyrýarlar. Ýöne olar bu ýere gelmeýärler. Olar orunmasarlaryny berip inni bize 2024-nji ýyla şeňle garaşyny ýerler. Adamlar juda nägile bolýar. Ýöne bizi dinleýän adam ýok. Diýip Liwaply başga bir ýaşaýjy aýtdy. Onun sözlerine göre köp raýat daşary ýurtlarda zähmet migrasiýasynda bolan dogan garyndaşlarynyň iýberen pulunun hasabyna bu jaýlaryň tölewini geçirdi. Olaryň köpüsi jaýsyz ýaşaýjylar bolup, häzirki wagtda jaý kireýini alyp ýaşaýarlar. Käbir ýaşaýjylar bolsa bir jaýda bir näçe maşgala bolup ýaşamagy mejbur bolýarlar. Adamlar gaty kötenýär, sebäbi olar jaýlaryň 2022-nji ýylda taýýar boljakdygyna inanyp ähli planlaryny şoňa görä düzüpdiler. Diýip Liwaply ýaşaýjy sözüne goşdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada vilayet we şäher häkimliklerinden şeýlede gurulşy kärhanalaryndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bellesek bu gurrun edilýän gurulşy kärhanalarynyň işinde bökdönçlikleriň bardygy barada peýda bolan ilkinji maglumat däl. Geçen ýylyň noýabrynda sewitdäki habarçylarymyz Liwabyň döwlete degişli gurulşy edaralarynyň gatnaşmagynda galdyrylan 40 sany ýaşaýyş jaýynyň soňky timarlaýyş işleri wagtynda yetişdirip bilmeýändigini aýdypdylar. Şonda olar häkimetleriň edara kärhanalarynda gurulşyk işlerinden başy çykýan büdjetçileri toplumdaky jaýlaryň içerki timarlaýyş işlerine çekýändigini hem habar beripdiler.